Lewap vilayatynyň günorta etraplarynda Kydaýhan birleşiklerinde kartoşka ekmek mövsümi başlandy. Ýöne olaryň tas hiç haýsysyna döwlet tarapyndan tohumluk kartoşka berilmedi. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Lewaply habarçysy ýagdaý şeýle bolansa, şu günler kärenli Çydaýhanlaryň tohumluk kartoşkany öz hasabyna satyn almaly bolýandygyny aýdýar. Vilayatyň Sayat, Hojamaz we Dostluk ýaly etraplarynda kartoşka ekilip başlandy. Döwlet daýhanlary tohumluk kartoşka bilen üpçün etmedi. Kärenli Çydaýhanlar tohumluk kartoşkany özleri bazardan satyn almaly bolýarlar. Her bir gektar yer üçin 2,5-3 tonna tohum gerek bolýar. Bazarda iň arzan tohumyň 1 kilogramy 5 manatdan bahalanýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş olan habarçy 21 fevralda gürrüň berdi. Ol kärenli Çydaýhanlaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklarynyň munyň bilen çäklenmeýändigine, olaryň tehnika, suw we dökün ýetmezçiliginden hem kösenýändigini aýdýar. Ekiş başlanan bolsa-da suw we dökün üpçünçiligi häzirde tas ýok, tehnika da ýok. Kärenliçiler hasylyň pes bolmagyndan alady edýärler diýip, daýhanlaryň ençemesi bilen söhbetdeş olan habarçy bellidi. Kärenliçileriň aýtmagyna görä, daýhan birleşikleriň resmileri kärenliçilere tohumluk kartoşkanyň berilmezliginiň, olaryň tehnika, suw, dökün bilen üpçün edilmezliginiň sebäplerini puluň ýokdugy bilen düşündirýärler. Daýhan birleşikleriň resmileri owa ýolbaşçylarynyň ählisiniň aýlygyny jemlese-de tohum almaga ýetmeýär diýip aýdýarlar diýip, Lewaply kärenliçileriň biri gizlinlik şertinde habarçymyza gürrüň berdi. Türkmenistanda daýhanlar döwletden alan kärenli yerlerinde tawşyryk boýunça ekin ekip onuň hasylyny döwlete satýar. Bu şertname esasında döwlet daýhany tohum, tehnika, dökün we suw bilen üpçün etmegi boyun alýar. Ýöne soňky ýyllarda adatlyň habarçysy bilen gürrüňdeş bolýan kärenliçileriň ençemesi ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda tohum, tehnika, dökün we suw üpçünçiliginiň yaramazlygynyň şikaýet edip gelýärler. Lewaply kärenliçiler gökbakça ekinleri ekmek isleýän daýhanlaryň bu kynçylyklardan başga-da daýhan birleşikleri bilen şertnama baglaşmak meselesinde hem bökdönçlüklere sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Kärenliçiler 1 ýyllyk şertnamany baglaşmak üçin daýhan birleşikleriň resmilerine para bermeli bolýarlar. Paranyň möçüri her gektar ýere ortaça 1000 manat diýilip kesitlenilýär diýip, Lewaply kärenliçileriň biri gürrüň berdi. Adatlyk radiosunda şeýle ýagdaýlaryň haçan we haýsy daýhan birleşiklerinde bolandygy barada dolu maglumat bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Adatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Lewap vilayat häkimliginden hem kommentari alyp bilmedi.